Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzalarının ýurdumyzyň ösüşini goşýan münasip goşantlary, gadanýan üstünlikleri bizi buýsanlary. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwründe türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadagymyz tarapyndan badylga berilen milli ykdysadyetimiziň durnuklygyny saklamagy we onuň ykdysad kuwatyny artdyrmagy gönükdirilen binýatlaryň esaslar, giňgerimli özgörtmeler formatly prezidentimiz arkadagy gahrman Serdarymyzyň taýsy tagallalar bilen üstünlikli dowam etdirilýär. Ýurdumyzyň ýokary tehnologiýalary, innovasiýalara esaslanýan okkunly ösüşi üçin edilýär. Formatly prezidentimizin parasatly başdollygyna ykdysadyetiň döwleti dahylsyz bölегiniň işini höwüslendirmek üçin döwlet tarapyndan berilýän gollawlaryň netijesinde milli ykdysadyetimizin düzüminde hususy eýetçiligiň paýy ýyl saýyn artýar. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzalary bazar ykdysadyetine esaslanýan giňgerimli özgörtmeleri we maksatnamalaryň işleri durmuşa geçirmäge işen gatnaşýarlar. Ýurdumyzda alyk bolçylygyny döretmekde, importyň ornuny tutýan we eksporta niýetlenen önümleri öndürmekde, sanly tehnologiýalar we öňdebarjy tejribeleri önümçiligi ornaşdyrmakda, täze iş orunlaryny döretmekde we ýylatymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini ýokarlandyrmakda bir näçe işler durmuşa geçirilýär. Hususy budagyň geriminiň giňemeginiň hemde telekeçilik işiniň ugurlarynyň artmagynyň hasabyna birleşmäniň agzalarynyň sany pekin paýgat ummany magtum bolup Praga ýylyna 29 000 golaýdy. Döwlet hususy hyzmatdaşlygynyň netijeli gurulmagy bilen ýurdumyzda bazar gatnaşyklaryna esaslanýan hususy eýetçilige daýanyp ösýän döwrewat önümçilikleriň, bilelikdäki kärhanalaryň hemde paýdarlar jemgyýetleriniň sany ýygyderli artýar. Ýurdumyzdaky banklar tarapyndan milli ykdysadyety ösdürmäge, şoltana döwleti dahylsyz ulgama, kiçi we orta telekeçilige, hususy oba hojalyk önümlerini öndürjilere kartlar berilýär. Birleşmäniň garamagyna ýurdumyzyň ilkinji hususy neşir bolan Rıskal gaziýeti hereket edýär. Ol Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň ýeten sepketleriniň, hususy pudakda gazanylýan üstünlikleriniň aýnasydyr. Hormatly prezidentimiziň döretip berýän giň mümkinçiliklerinden we himayet gollawlaryndan peýdalanyp, birleşmäniň agzalary berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüniň ýyry häzirki zaman taslamalaryny durmuşa geçirmäge işen gatnaşýar. Olar paýtagtymyzda we Arkadag şäheriniň gurulşygynyň ikinji tapgaryna ýyry taslamary amala aşyrýar. Awda milli fiýahatçylyk dowlagyna döwrewap deňiz diňjalş dowlagynyň infrastrukturasyny kemale getirmek boýunça işleri alyp barýar. Akılly Arkadag şäheriniň birinji tapgaryna agzalarymyzyň potrotçylyk etmegine binalaryň we desgalaryň 337-si şoltana birleşmäniň buýurmagyna 134 bina we desga dawaraly açylyp ulanmagy berildi. Aşgabat Türkmenabad ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň Tejen Mar böleginiň gurulşy gurnama işleri tamamlanyp, Mar Türkmenabad böleginde hem gurulşy gurnama işleri dowam edýär. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň oba hojalyk ugurlary boýunça işleri alyp barýan agzalary önümçiligiň möçberlerini artdyrmak, täze önümçilikleri işe girmek arkaly ýurdumyzda azyk üçünçiligini pultolandyrmak hemde daşary ýurtlara eksport edilýän önümleriň möçberlerini köpeltmek ugruny netijeli işleri durmuşa geçirýär. 2023-nji ýylda birleşmäniň agzalaryna degişli oba hojalyk azyk ugurly 1657 sany önümçilik hasaba alındy. Şeýlede jemi 139 görnüşli täze önümçiligi ýoly goýuldy. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzalary senagat we chimiýa önümçiligini öndürmek babatda da uly üstünlikler gadanýar. Häzirki wagtda senagat we chimiýa önümçiligi bilen meşgullanýan agzalarymyzyň sany 1500-e goýuldy. Türkmen telekeçileri söwda işi bilen çäklenmän, hyzmatlaryň dürli görnüşlerini halka hödürleýär. Her ýylyň mart aýyna Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň döredilmeginiň şanly senetine bagyşlanyp geçirilýän ýurdumyzyň senagatçylaryň we telekeçileriniň serheti hemde maslahaty, suwsiýetçileriň öndürýän önümlerini, hyzmatlaryny tanışdyrmak, maglumat bermek, mahabatlandyrmak işlerini döwrewap guramak, özara tejribe alşmak, täze hyzmatdaşlary ýüze çykarmak üçin oňoýly meýdança bolup hyzmat edýär. Hormatly prezidentimiz milli ykdysadyetimizi düzümleýän özgörtmek we diversifikasiýalaşdyrmak, bätleşige hukuklulugyny artdyrmak, innowasion ösüşi gadanmak, ykdysadyetde hususy bölegiň paýyny artdyrmak boýunça netijeli işleri dowam etdirmegiň zerurdygyny taýýar. Pekin paýgat ummany magtum bolup Praga ýylyna döredilmeginiň 16 ýyllygyny toýlaýan Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzalary telekeçiligi täze ykdysady ugurumyzyň hereketlendiriji güýjüne urup, kiçi, orta we ýyry hususy kärhanalaryň ösdürilmegi üçin ähli taraplaryň gollaw berýän gahrman Arkadagymyza
arkadagly gahrman ferdarymyza uly alkyşlaryny beýan edýärler.